Manchester United tarihte ilkinci yedek maskara oldu. El Clasico Real Madrid'in tarapyndan. Salah özünün en gowy oyununu görkezýär. Juventus son sekundlarda otuluşdan halas bolýar we başgalar şu bölümüzde. Elleri ýokary galdyryp like basýar, agza bolmadyňyz bar bolsa agza bolup täzelikleri spytyrmalyk üçin jaňjagy basýar. Futbol täzelikleriniň 7-nji bölümine bolsa başlaýar. Manchester United öz öýünde maskara boldy. Angliýa çempionatynda Liverpool'un garşylygyna oynanan oýunda 5-0 hasaby bilen utuldy. Oýunyň ikinji taýmynda Pogba çykyp kömek etjek boldy, ýöne olam oýunyň düzgünligini bozup, gyzyl kart alyp meýdançany terk edip gitdi. Inne hakyky Zidane'ın gelir wagty boldymy diýen. Siz nähili pikir edýäňiz dostlar, tesirde berilen. El Clasico Real Madrid'in tarapynda. Real Madrid Camp Nou'da 2-1 hasaby bilen Barcelona'ny utýar. Barcelona'nın jankyýörler üçin agyr ýagdy. Kumun bolsa ahir soňa ýöre, ol diňe azjyk wagtyň gürüňi. Juventus Inter Milan bilen geçirilen seriýanyň çempionatynda soňky minutlarda Dybala'nın penaltydan gol urmagy bilen utuluşdan halas boldy. Oyun hasaby bolsa 1-1 bolup tamamlandy. Russiýanyň çempionatynda Zenit bilen Spartak duşdy. Oyun 7-1 hasaby bilen Zenit'in Moskwaly Spartak'a ýok etmek bilen bagly boldy. Oyunda Serdar hem 2 golny urup dubl etdi. Suarez indiki mövsüm Amerikan MLS çempionatyna geçer. Ol çempionatynyň Inter Miami diýen Beckham'ın topary Suarez'e dalaşkarlyk edýär. Suarez Ýewropada men pikirimçe ýene 2-3 ýyl oynamalydy. Amerikaga gidip çöker we karýerasyny tamamlaýmasa. Oyunçuň özü barada aýdanymyzda Real Sociedad bilen soňky oýunyň geçirilen duşukda dubl etdi we Atletico Madrid halas etdi. Oyunun hasaby bolsa 2-2 bolup uturdy. Cristiano Ronaldo Liverpool'dan utulandan soň oň adyna kän kritika boldy. Esasan hem nerwiçidan bir epizodda oýunyň düzgünligini bozup Liverpool'un oýunçusyny ýatan ýerde pökkä atarıp depmegi. Oyundan soň bolsa bu oýuna öz pikirini şeýle diýip aýtdy. Kä wagty görüşýän oýunymyza biz gerekli netijeni alyp bilemzok. Kä wagty bolsa tabloda hasap biziň isleşimiz ýaglydyr. Bunyň ise biz jogapkar. Diňe biz başga hiç kim. Biziň ajaýyp muştoklarymyz hemişe ýaly bizi goldaýarlar. Olar toparyň gowy netije almagyna münasip, has gowy netije almagyna münasip we biz muştoklarymyzyň garaşýan netijesini görkezämeli. Wagt geldi diýip Instagram sahypasynda Portugaliýa ýyldyz belleýär. Geçen hepde gyzykly oýunlar kän boldy, olaryň netijelerini bolsa size aýdyp geçen Çempionlar Ligasy bilen başlaýar. Çempionlar Ligasyna geçen hepde Atletico Madrid bilen Liverpool duşdy. Duşuk 3-2 hasaby bilen Liverpool'un hasabyny goturdy. Ondan başga da Manchester United bilen Atalanta oynady. Ol oýundan 3-2 hasaby bilen Manchester'ın hasabyny goturdy. We PSG bilen Leipzig ol hem 3-2 hasaby bilen gaty çekilesli oýun boldy. Galanlar bolsa ekranyňyzda dostlar. Ýewropanyň en güýçli çempionatlarynda bolsa dowam edýäs, Liga 1-däki oýunlar ekranlaryňyzda dostlar. La Ligada da El Clasico oýun boldy, Atletico Madrid bilen Real Sociedad. Bundesliganyň oýunlarynyň netijeleri bolsa şulardan ibarat. Barclays Angliýa çempionatynda bolsa oýunlaryň netijeleri şulardan ibarat. Ve Seriada geçirilen duşuklaryň sany şulardan ibarat. Dowam edýär. Manchester City'nin tälimçisi Pep Guardiola orta ýarym goraçy Toni Kroos'u öz toporunda görmek isleýär. Toni Kroos'un Real Madrid bilen şertnamasy ýene 2 ýyl bar. Hem oýunçuň özü hem toporu çalyşmak niýeti ýok. Ýöne goal.com çeşmesiniň aýtmagyna görä Manchester City'nin ýolbaşçylary nemis oýunçuň pikirini ütketmek üçin elinden gelenini etjekdigini aýdýarlar. Kroos'un Manchester City'ye geçmegi eýýam indiki mövsümiň tomsunda hem bolup biler. Pep Guardiola bolsa öz gezeginde Kroos'u näçe şal topary getirsek şonça gowy bolar diýip Man City'nin ýolbaşçylaryna habar berdi. Soňky habarlar boýunça Antonio Conte Manchester United'ın täze tälimçisi bolup biler.
Manchester'ın yol boşçularının yarısı sulşuru goraya alır, saklajak olup işinde yarısı olsa ayrıca kolyalar. Bu barada İtalyan belli jurnalisti Fabrizio Romano haber berýär. Siz nähili pikir edýäňiz dostlar, Antonio Conte gelse gowum Manchester ýa-da gelmese gowum? Tesvirde berilen. Dostlar, biz eýan futbol täzelikleriniň 7-nji bölümüň soňuna ýetip gelýäs. Halam bolsaňyz laýyk goýup, tesvir ýazyp, dostlaryňyz bilen paýlaşyp, hem-de agza bolmadyklaryňyz aramyzda bar bolsa agza bolup, ýyzyrlap bilersiňiz. Futbol täzelikleriniň täze bölümi bolsa her hepden birinji güni gelir diýip toparymyzyň adyny habar berýäs. Öňümüzdäki 4-nji gün Lionel Messi barada hem täze video geljekdigini habar berýäs. TikTok'daki dostlarımıza bir haýyşym bar. Eýem 2 adymyň geçdik YouTube sahypamyza geçip izlerlasaňyz hem hoşal bolarsyň. Hem mäňiziň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.